Garly, şuňa öýe gitjek diýip aýtmaly däl, ýom-ýok bolýar, nirä gitýär, kim bilýär. Garly! How, how, näme, näme, gohuň näme, gohuň näme, Näme how? gygyrtýaň? Kim gygyrtýar? Sen gygyrtýaň. Gygyr. Dört gezek gygyrdym hälden bäri. Dört gezek gygyrdym? Hawa. Eý, ine şu, şu gün dört gezek gygyran bolsaň bar-a, Hawa. şu täze ýyl üç gygyraňda berin, hä. Onsoň soňky ýyl iki gygyraňda berin. Ondan soňky ýyl bar-a, bir gygyraňda berin. Ondan soňky ýyl gygyrmankaň berin, hawa. Şeýlemi? Onda düzelýänçäň ýene dört ýyl dagy gerek-dä A saňa. dört ýyl diýeniň göz açyp ýumasy salymda geçýär-ä, näme o düzelip düzelmän. Waý-eý, seň bile gürrüň bar. Näme, mydama sen meň bile gürrüňiň bar bolmanda. Ana ho gün, düýn agşam nahar etjek, kelem alyp gel diýsem näme etdiň? Alyp geldim-ä keli. Ýör-ow, şu gün gelnejeň nahar edýär diýip, ýör, ýörite kelim seni alyp gel diýýär diýip, bara şol, ol nemäni Durdy keli alyp gaýtdym, hawa. Gelnejeň sensiz nahar bolmaz diýýär diýip. Hawa. Men saňa Durdy kel alyp gel diýemok-a. Hä, kelem, kelem alyp gel diýdiň-ä ýanyňda. Nahar atar ýaly kelem alyp gel diýdim. Wiý, aý, men näin, kelem alyp gel diýseň, şo Durdyny alyp gaýtdyryn-a, ho, menem kel bile Hawa, nahar. boldy indi, oňa düşünmänsiň. Hä. O bazara git-de, ogluma köwüş alyp ber diýsem, o nä özüň alyp gaýdypsyň? Waý, ogluňa geýdirip gördüm how ony. Hawa. A geýdirip gördüm welin o, ol neme, ol bolmady, onsoň satýanam sen geý diýdi. Geýdim ol şap bolup dur. Aý çykarma how boldy agam, aý ber eliňi, elimi urdy soň Şeý diýdimi? kellämi urdy. Ýaman gynap satdy ony maňa hawa. Şeýlemi? Alaýdym intägem. Aljaňy bilendir seň. Ýok aljak. Al indi köwüşsiz oglumyzy şypbykly gezip ýör. Aý indiki gezek şoňa geýdirjeklaý. Naharyň ýanyndan içer ýaly gazly suw alyp gel diýsem näme alyp gelsiň? Gazly suw? Porsap dur al, gara bulanyk. A bolman gazly suw diýdiň dämi? Hawa. A bardym şo ýüz sany gazdan ýüzüp ýör eken-ow. Oň kowuşdyrdym olary aňryk, aý, beýläk-beýläk. Oň şo kowamsoň yzyndan aldym. Bolmanda ýüz gaz ýüzüp gidensoň porsy borda ho-ol-ow. Şo gazly suwdan alyp gaýtdyňmy? Hawa, sen näme öň nähili suw Men diýdiň? eýleki ýasalýan gazly suwa diýýän-ä. Hüşt etýänmi? Hawa. Ony hüşt etýän diýmeli Waý, ekeniň-dä. eý, muňa gep düşündirip bolmaz-la. Özüňe gep düşündirip bolanok, gaýty bar. Kezzap. Kim kezzap? Sen kezzap. Men kezzapmy? Hawa. Men kezzap bolsam sen bar-a, sen kejir sen, hä? Näme? Kejir? Haýýar. Kim haýýar? Sen. Men haýýarmy? Hawa. Men haýýar bolsam sen bar-a, şerraý sen, hä? Näme? Şerraý? Öýe gitjek. Gitseň, gitseňem gider, Goňşy! gitmersiň, hä? Aý goňşy! Gidibem bilmersiň. Han, gitseň, git, git, git. Gitjek, näme gitjek? Oho, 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 Git, git, oho, git, oho. gitmersiň, hä? Ow, Garry kaka, salowmaleýkim. Waleýkimessalam, näme? Aý, nätdiň-aý muny? Hä? Bir günem gaýnymlar toý etýär, irräk geliň diýdi. Bizä geldik we ikiňiz aly oklaý. Eý özi birinji başlady, näme birinji başlady? Näme özi birinji başlady? Hüňürdan bolup, gygyran bolup, neme. Äleý walla bir. Yrsaran bolup. Aý Garly jan, agzybirligi bizä sizden öwrenip ýörüs-ow tüweleme. Bu sögüşip dursuň-laý. Eý şu gün sögüşdi ine. Aý sögüşdirmän, beýt durman gideliň-ä gaýnyňlara. Gitjek ýaly-ow, gitjek ýaly. Waý indi näme üçin gitjek ýaly-aý? Gitmeseň gitme, özüm giderin. Ýa. Eý Garry kaka, nätýäň-aý muny? Gider, gider. Ýok, gitjek bolsa sumkanyna zadyny salýar, öňem gördüm-ä. Garry kaka. Eý, Hany salanok Zatdan salyngyja dur men, gidibermeli. Dur. Näme, eý. A adym tutsun birinji ýaraşjak. Näme? Adym tutsun-da birinji, näme men oňa. Aý, adyny tutarsyň gidersiň dälmi? Hawa, tutjak. Beýtmäli hemmeki. Näme, gelneje beýdip durma oýnatma-da adyny. Şuň adyny tutmaly. Özem menden üç, üç, üç aýlyk kiçi-ow adym. Şeýlemi? Ol uly eken-ä, üç aýlyk. Bolýa. Adyny tut bolýamy? Adyny tut, gaýrat et, gideliň onuň. Bor. Neme? Kezzap. Aý. Nätdiň-aý muny? Ana, aýtdym-a ýaraşanok-ow şu meň bilen. Sen özüň tutaý. Nätdiň-aý özüň tutaýsana, bir aýal adamyň şunýajak göwni bar-a. Adyny tutjaň. Ýaraşýaň gideliň-dä. Adyny tutaýynmy? Adyny tut, garga bolsana çaltrak gideliň. Bor, bor, tutaýaryn onda. Şonda ýaraşarmyka? Hawa, hawa, ýaraşar, ýaraşar. Gel onda bäri, gel-äý, gel adyňy tutaýyn. Tutjak adyňy tutjak. Adyňy tutaýyn-da seň. Gaýrat et. Şerraý! Aý! Näme? Nätýäň-aý muny, nätýäň muny? Özüm giderin. Ana. Şu gitýä diýdi, gitýä how şu. Gidesi ýok how. Ana ýalygyna ony ugrat ana gider häzir. Gider, gidermikän aý? Gider how, gider. Gidermi, gidermi? Näme edip ýalbaraýyn aý men muňa? Bir zatjyk aýdym aýt, bir goşgy aýt, biraz ýalbar. Näme goşgy aýdaýyn aý? Aý sen näme aýtýadyň aý sen? Näme diýeýin? Aýdym aýt, aýdym aýdaýynmy? Aýdym aýtsaň bolýar. Aýdym aýtsam ýaraşarmy? Hawa. Aýdaýaryn, indi aýdaryn häzir, näme aýtman. Aý, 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 haý gapymyzyň agzy aý jöwen. Haý jöwen ýygyp ony eý bogan. Aýnha! How, men bolsamam bagty eý.